Ahaldagi bedewi halqlaň dostlugynyň nyşany atly halkara maslahat ýangy Toşkent konferens hol merkezine geçirildi. Merkeziň eýwanda halkymyň ýaşaýyş durmuşyny hemde amaly haşam sunugyna degişli gymmatlyklaryň sergisi ýaýbangandyrly. Ahaldagi bedewi ähli döwürde düredijilik üçin alham çeşmesi bolup hyzmat edipdir. Häzirki döwürde ahaldagi atlarynyň gözelligi, zergärçilik, heýkeltaraşlyk hemde beýleki sunugat eserlerine möhüm orny eýleýär. Halkara ilmi amal masada gatnaşyjylary bu gymmatlyklary uly gyzyklanma bilen synadylar. Bu masada biri-birine ýakyny umumlyklary bolan halklamyzyň milli medeniýetine hemde mirasyna häzirki döwürde uly hormat goýulýanyny görkezýär. Gözelligiň, ýynnamlygyň hemde göpalygyň nyşany bolan ahal teke bedewlerine bagşlanan bu çäre milli gymmatlyklaryň ýurtlaryň arasynda medeni insan perwer hemde diplomatik gatnaşyklary mundan belägem ösdürmek, dostlugyny berkitmek üçin möhüm biniýat bolup hyzmat edýändigini görkezýär. Halkara maslahat diňe bir Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň urduş edaralaryndan däl, beýleki ýurtlardan atşnaslary, seçkiçi alymlar hemde bir näçe döwletleriň diplomatik wekillerini bir ýere ýygnady. Oňa Özbegistanyň bilim alýan türkmen ýaşlar hemde watandaşlarymyň gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna Türkmen atlary döwlet birleşiginiň ýurdumyň Özbegistandaky diplomatik wekilhanasynyň dostlukly ýurdun sport ministrliginiň ýolbaşçylary gutlaw sözler bilen çykyş edip, garaşdylar baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany ýylyna türkmen halkynyň behişli bedewlerine bagşlanyp, Daşkent şäherine halkara ähmiýetli şäherleň geçirilmegi bilen tüýs ýürekden gutladylar. Munyň özi halklamyň midemel dostlugynyň hemde hoşniýetli goňşçylygynyň şanlary. Häzirki döwürde iki ýurdun döwlet başçylarynyň ýygydarly üns aradasy netijetinde döwlet ara gatnaşyklary hil taýdana täze derejä çykarylýar. Munyň şeridine ýokary derejeli özara saparlary durly urganlarda geçirilýän şäherler, halkara derejeli sport ýarşlary hemde olary iki ýurdun wekiliýetleriniň işiň gatnaşmagy şaýatlygy diýär. Daşkent şäherine geçirilýän Günnögürüň merjani atly sport we gözellik bäýteşikleri ahal teke bedewi halklaryň dostlugynyň nyşany atly maslahat degişli urlarda özara behbetli hyzmatdaşlygy ösürmekde möhüm ädim bolar. Nötralşy geçmiş taryhyň dowamyna atlary Sewitiň halklarynyň günnelik durmuşynyň aýrylmady bölegi bolup durar. Bedew kyn ununy halkyny göpali ýoldaşy, şat günne de uçary ganat hasaplapdyr. Häzirki wagtda dünýäde ýyllarça at tohumlary bolup, şolaryň arasynda ahal teke bedewi iň gadymlarynyň biri hasaplanýar. Olim maglumatlara görä beýleki tohumlaryň döremeginde de ahal teke aty möhüm orny eýläpdir. Türkmen halky gözellik hemde insan gylyklygy babatda deňi taýy bolmadyk ahal teke bedewlerini dünýä peşkeş bermek bilen şäklenmän. Eýsem asyrlaryň dowamyna bu täsin tohumy ýygydarly kemilleşdirip, oňa araslygyny saklap gelipdir. Milli hemde dünýä medeniýetiniň naýbaşy nusgasy bolan behişli bedewler häzirki döwürde garaşdyr bir tarap Türkmenistanyň gadanýany beýik üstünlikleriniň döwürleň hemde nesilliň dowamatlygynyň nyşany bolup durýar. Şununla baglykda 2026-njy ýylyň garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany diýilip yglan edilmegi halklaryň arasynda insan perwer gatnaşyklary putranymak, öz borçly medeni mirasymyzyň gymmatlyklaryny wagt etmek hemde geljek ýetirmek uğruna alınıp barlayan işleri hasam ilerletmek üçin täze tapgyra açdy. Dogunluk Özbegistana geçirilýän halkara gözellik hemde atly sport bäýteşiklarynyň şeýle şu maslahatyň ahal teke bedewiniň taryhy we medeni ähmiýetini ýüze çykarmak, açnaslyk däplerini gorap saklamakda hemde kemilleşdirmekde täzeçil çemeleşmeleri öwrenmek, dostlukly döwlet ara hyzmatdaşlygyň şäklaryny, açylyk pudugyna gadanan üstünlikler bilen tanışmak üçin ajaýyp mümkinçilik boljakdygyna berk ynam bildirildi. Şeýle gutlaw sözi bilen çykyş edenler halklamyň arasyndaky dostlugynyň mundan belägem putranylmagy uly goşant goşýan şeýle çärilen geçirilmegi, şeýle olara gatnaşmagy düredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedow hemde dostlukly döwletiň başçysy Şawkat Mirziýoýew tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle olary atşynaslyk pudugyna berýän ünsü hemde döredip berýän hemme taraplaryna döwrewap şertleri diňe bir ýurdumyň däl esem daşary döwletleriň ahal teke atlary ösürip ýetişdirýän atşynaslaryň zähmetine ýokary baha berýänlikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman Serdar bada alkyş sözlerini beýan etdiler.
Şeýlekime Daşkent şäherine Türkmenistanyň we Özbegistanyň döwlet atçylyk we sirk sunugaty idaralarynyň ugurdaş okuw we almy barlygy idaralarynyň ýolbaşlarynyň özara duşuklary geçirildi. Olaň başyna dostlukly ýurdun wekilleri Daşkent şäherine geçirilýän halkara ähmiýetli çäherlere gatnaşmak üçin ýurdumyzyň giň wekilçilikli toplaryny kabul edýänliklerini ören şatdygyny belediler. Natalşyýaly Türkmenistanyň şüýlen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň bekany dilip atanylmagy ýurdun şäheriniň daşyna da uly gyzyklanma eýe boldy. Munyň öde taryhy mirasyna uly hormat goýan halklarymyzyň arasynda atçylyk pudugynyň gazananlaryny öwrenmek, tejribe aşmak, ahal-teka atlarynyň dünýädäki awrany hasam artyrmak üçin işlere täze itergi berýär. Ýurdumyzyň wekiliýet ýolbaşçylary doganlyk Özbegistana mähirli kabul edilenlikleri hemde bildirilen mehmansyýarlyk üçin tüý sürekli hoşallyk bildirdiler. Natalşyýaly şüýlen şygary hemde ýurdumyzyň garaşlygynyň 35 ýyly münasibetli ýylyň dowamyna meýleşdirilýän şäherleň maksatnamasy işlenip düzüldi. Şoňa laýyklykda ahal-teka atlarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmak maksady bilen ýurdumyzda hemde daşary döwletlerde birnäçe şäherleň geçirilmegi meýleşdirildi. Doganlyk Özbegistana geçirilýän atly sport hemde gözellik bäsleşikleriniň şeýlekime halkara masadyň şol şäherleň esaslarnyň bir hükmüne dostlukly döwletlere gatnaşyklarynyň hasam putulanylmagy münasip goşant goşukdyna anam bildirildi. Mälim bolşaly hormatly prezidentiň ministrler kabinetiniň şu ýylyň başynda ýurdumyzda 2025-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly atmyradyň mekan diýilip eglan edilmegi münasibetli atçylyk we atly sport ugurlary boýunça şäherleriň maksatnamasyny tasdiklap ýylyň dowamyna ýurdumyzda şeýlede daşary döwletlerde geçiriljek şäherleri gowy taýýarlyk görmegi we ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Hemde bu ýurda taýýarlanan degişli resmi nama gol çekdi. Munyň özi atçylyk we atçylyk sport boýunça halkara şäherlerine gatnaşmagy berilen ak pata boldy. Baý medeni mirasymyzyň köp hasarly gymmatlyklaryny dünýäde wagt etmekde Ewropa görnüşde hasy ösürmek döwletimiziň hemişe üst merkezine saklanýar. Şunun bilen baglanykda milli atçylyk we atçylyk sport boýunça halkara şäherlerine uly orun degişirler. Munyň özi paýhatda pederlerimizin dünýä beren milli gymmatlygynyň halkara giňişligine wagt edilmegi uruna edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Ýurdumyzyň atçynaslarynyň çapyk suwarlarynyň Özbegistan Respublikasyna geçirilen at çapşyklaryna we bedewleriň gözellik bäsleşigine hemde beýleki şäherlere gatnaşyp ýokary netijeleri görkezmekleri halkymyzyň bekişli bedewlere gowanjyny we bu ýysanjyny belende göterýär. 2 gün dowam eden bäsleşikleriň birinji gününde at çapşyklar ýaýlananyrly. Atly sportyň iklim derejesindäki möhüm halkara çäherletini sinemagy köp ýurtlardan atçylyk pudugynyň işgärleri Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň medeniýet we sunugat ustatlary ýygnandylar. Bu ýerde türkmen hemde özbek halklarynyň medeni mirasyna başlanan sergi ýaýlananyrly. Soňra at çapşyklarynyň başlanýany eglan edildi. Bugunky bäsleşikleriň birinji hemem ikinji çapawlaryna İnglis atlary öz aralaryna bäsleşdiler. At çapşyklarynyň 3-nji, 4-nji, 5-nji we 6-njy bäsleşiklerine ahal-teka bedewleri öz aralaryna güýçli ýanaşdylar. Onda Türkmenistanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň bedewleri dürli aralyklara bäsleşdiler. Onda Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň owa hojalyk ministrlikleriniň bayragyny almak uğruna geçirilen ýarış gyzykly boldy. Çekileşikleşen ýarışda Uzbegim otlary atçylyk hojalaryna deýişli bolan Hamdat Hon atly halkara derejeli at çapşyklarynyň Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň soňky dostlarynyň aýdym taýyşgyçlary bilen ut goşmagy onuň bayramçylyk öwüşgüne has tartyrdy. Bundan
meýan adalyň eşelen atly sport we gödellük bäteşiklerindäki her bir ýagnanan aýdyndyr sağlar şatlyk şowkuny ýokary ukunetlige beteni. Bayrak arzak kış günüme dönürlü yarlar Kovuk el yanakları ten kanlarda Sayılan barha bedevi Oy aklın kuvatın gayratın benim Gayratın benim hey Çap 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 adama çap Hey Çap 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 adama çap Goňşy Özbekistan Respublikasyna türkmen aýdym saadanyň ýanylmagy mümki bäseşiň dawratyny has tartyryp, oňa taşanlarda ýakynly duýgular galardy. Şabadım şap, şabadım şap, şabadım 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 şap. Kara gülümi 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 gülümi. Ýa-da bolsa tapadım. Hey hey hey. Kara gülümi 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 gülümi. Ýa-da bolsa tapadım. Men şuun waspyny aýday. Men şuun waspyny aýday türpeni şany bedew. Dinki şäger wagtyn ol goý kırmızy çöllü bedew. Ýurdumyň ufat estrada aýdymçylary we dutarjy başy saadanylary bekişli bedewlerine zowap berýän aýdymlary joşkun ýerine ýetirdiler. Munyň özi bedewleriň gözelligine we ymfana mahsus gylagyna bilen sarpa goýulýanyny aňlatmak bilen şäklenmän. Olary ähli halk duýgusynyň we bu ýysanjynyň ýokardan gorkadýan bu ýysançly kelamdyr. Soňra bir ýerde uly şatlyk şowkunyň aslynda ýeňici bolan çapyk towalara hemde seýitlere, kuboklar, hormatlatlary we gymmat bahaly sowgatlar dawaryl ýagdaýda goşurly. Özlegim otlary açylyk hojalagyna deýişli bedewiň feýsi Hamitow hemde çapyk towary Kulmatow Türkmenistanyň prezidentiniň bayragyny döwrap ýeňil afta ulan açarny uly buýsanç we hoşallyk duýgusy bilen kabul etdiler. Ajaýyp ýeňişi bilen bekişli türkmen bedewleriniň şöhratyny dowama tatyran Dowamat diýilen bedewiň ezber çapyk towaryna we feýsine uly hormat bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň bayragy döwrap ýeňil afta ulan açary kuboklar, hormat hatlary dawaral ýagdaýda goşurly. Ezber çapyk towar Oradow hemde Türkmenistanyň halk haçynasy Agamradow ýokary halkara bayragy uly şatlyk şowkun bilen kabul etdiler. Ýeňijiler iki ýurdun halklarynyň arasynda meden ymsan perwer gatnaşyklarynyň ordoş idaralarynyň hünärmenleriniň arasynda halmatdaşlygyň ösdürmegine ýakynan ýardam edip, dost sogonyň berkidilmegine berýän üns aladalar üçin Türkmenistanyň hemde Özbekistanyň hormatly prezidentlerine tüýs direkden hoşallyk bildirdiler. Bekişli ahaltekatlarynyň Aziýanyň çempioninden bilen adam münasip bolmagy iki ýurdun dost sogony gatnaşyklarynyň ötüşinde möhüm taryhy wakan ýazdy. Munyň özi dost sogonyň ilçi tökmünde ahaltekatlarynyň şöhratyny şöhrat, awraýyna awraý goşýar. Halkara bäsejik Türkmenistanyň hemde Özbekistanyň medeniýet we sunuw dostlarynyň ajaýyp aýdym saly çykyşlary goşdy.